Hemmeňize salam, e-bilim portalyna hoş geldiňiz. Meniň adym Şöhrat. Men 7 ýyldan bäri uly we kiçilere ingliz dilini öwredýär. Bu kursda biz American English File kitabyny geçerdik. Näme üçin American English File? Sebäbi onuň düzümindäki materiallar talygyny özüne çekýär we öwrenmäge höwes berýär. Bu kitaby men bir näçe bölüklere böldüm. Mysal üçin reading, listening and speaking, vocabulary, pronunciation we grammar. Näme üçin? Her kim gerekli videolaryny öz saýlary ýaly. Egerde siz grammarda gowşak bolup readingde ökde bolsaňyz, size grammar seretmäge maslahat berýär. Bu kurs başlanýçylar üçin niýetlenen, ýani beginner. Ýöne aýdşymýaly kemçiliklerini düzeltmek üçin öňden bäri öwrenip berenem, öz soraglaryna bu videolarda jogap tapar. Soragy ýa çyksa, poçta bilen habarlaşyp bilersiňiz, üstünlük arzu edýär.